Şo gün seň geleriňe garaşyp durkam, bir gözel gyz bilen sen gidip barýaň. Ana, şonda şeýle begendim bilseň. Tebigat saklanyp bilmedi arman. Şo gün ähli baglar ýapragyn dökdi. Ähli guşlar gyrdy birden ganatyn. Ýalan sözläp näme edeýin? Özüm-ä ýanyňdaky gözel gyzy haladym. Ony edil meň söýşüm deý söý diýip, edil men deý aýa diýip hut şo gün seň owadan gözleň saýlan gyzyna sogrup ýüregimi beresim geldi. Arman. Arman ony öz ýerinden tapmadym. Bagyşla. Bagyşla.